25-26 oktyabr aralygynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkiýe resmi tapary amala aşyrýar. Resmi habarlarda prezident Recep Tayyip Erdoğan bilen gepleşikleriň dowamında taraplaryň arasyndaky sowda dolanşygyny artdyrmak meselesiniň galy berside türkmen gazynyň tranzitiniň maslahat ediljekdigi aýdylýar. Bilermenler Ankaranyň Türkmenistanyň gazyny Ýewropa ugru boýunça aktyryp başlamagy ugrunda tagalla edýändigini, emma türkmen tarapynyň bu baradaky meýilleriniň dolu anyk däldigini belleýärler. Serdar Berdimuhammedowyň Türkiýe tapar etjekdigi 11-nji oktýabrda Türkiýanyň Daşary işleri ministri Hakan Fidannyň Aşgabatda tapar eden mahaly ma'lum boldy. Resmi türkmen mediasynda tapara görülen taýýarlyk barada maglumat berilse, Türkmet bogaty gepleşikleriň dowamında türkmen gaz meselesiniň hem üns merkezinde boljakdygyny ýazýar. Türk habarlarynda türkmen gazy hususanda Aziýa bilen Ýewropanyň arasyndaky energi tranzitindaky täze bir çeşme diýilip häsiýetlendirilýär. Bellesek Ýewropa Birleşigi Russiýanyň Ukraina itahtsy çözmeginiň ýa-ni Moskwa garşy girden ykdysady sanksiýalarynyň fonunda özüniň energetik importlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugrunda tagalla edýär. Geçen ýyl Türkiýe türkmen gazyny satyn almak mümkinçilikleri ugrunda hereket edýändigini ma'lum etdi. Türk resmiýetleri munyň amala aşmagy üçin Hazar arkaly tanap liniýasy, swap ulalasy ýa-da deňiz arkaly truba geçirjisiniň ulanylmagy ýaly alternatiwalaryň üstünde işleýändigini aýtdy. Ýatlatsak geçen ýylyň dekabrynda Türkmenistanyň Awaza şäherçesinde Serdar Berdimuhammedowyň Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň şeýle-de Türkiýanyň prezidentiniň arasynda geçirilen duşlukda Erdoğan iki ýurdu birleşdirjek gaz geçirjisiniň gurulşygyny ýagny Hazar üstü gaz geçirji taslamasyny Ankaranyň goldawyny hüdürläpdi. Türkmenistany, sol sanda Aşgabatyň energia siýasatyny ýakyndan izleýän ekspert Bruce Panyer, prezident Berdimuhammedowyň saparynyň dowamında gaz meselesiniň giňden maslahat ediljekdigini bellese-de, munyň bilen bagly anyk lalasyklaryň baglasyljakdygyny iki uçly garaýandygyny aýtdy. I don't know if they'll reach a deal. That's kind of the problem because there's this, as you know, there's this weird situation about who's really running the country in Turkmenistan. Men ilalasy gelinip gelinmejekdigini bilmeýärin. Bu bir mesele. Sebäbi Türkmenistan hakykatda anyk kimiň dolandyrýandygy boýunça täsin bir ýagdaý bar. Soňky ýagdaýlardan çen tutulsa, gaz meselesi babatynda gepleşikleri halk maslahatynyň başlygy prezidentiň kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçirýändigini görýäris. Türkiýe onuň oglunyň gitmegi gyzykly. Olar gaz meselesini giňden maslahat etseler-de, lalasy gol goýuljakdygyny çaklamaýaryn. Görnüşinden munyň amala aşyp aşmajak baradaky soňky karary Uly Berdimuhammedow berýär. Belki-de ol eýýän bu karara gelendir. Muny bilmek kyn. Ol bu barada geçen ay Germaniýada hem çykyş etdi. Belki-de häzirki tapar diňe bir formallykdyr diýip Panyer 24-nji oktýabrda azatlyga gurrun berdi. That said, he might have already made that decision. I don't know. Again, he did mention it in Germany last month. So this might just be a formality. Ýatlatsak, sentýabryň aýagynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Germaniýa amala aşyryň taparynyň dowamında Türkmenistanyň Hazar üstü taslamasy boýunça pozisiýasynyň üýtgesiz galýandygyny anyktapdy. TV gaz gorulary boýunça dünýäde 4-nji orunda durýan Türkmenistan häzirki wagtda öz gazyny esasan Hytaý ugru boýunça eksport edýär. Türkmen hökümeti özüniň eksport ugrularyny diversifikasiýalaşdyryp bilmeýär. Resmi maglumata görä 2020-nji ýylda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky sowda dolanşygy 2,6 milliard dollara deň bolupdyr. Şu ýylyň ýanwar-mart aýlarynda bolsa bu san 541,5 million dollara barabar bolupdyr.